Mezhep başımız Hazreti İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh'un şagirdi Hazreti Abdullah İbnül Mübarek kâneştensiniz. Asliyeti Mardan, Türkmenistan Marı. Abdullah İbnül Mübarek ol jovan oğullar için bir qoşqa aydıptır. Ey dostlar, ey jovan dostlar, altının suyu altın kızıl, altının suvilen yazık koymalı qoşqalardan, yani Arapça. Eyazmanu li feten terkel maasi ve erhanuhu el kefalet bil khalasi. Ata'allaha kavmun festerahu ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Oğudun qoşqasını. Bir jovan oğlan boyun alsa men günahını etbereyin deyip manası haşi. Bir jovan oğlan boyun alsa men günahını etbereyin deyip men ne şoňa boyun alyan keyif edip yaşar deyip. Ata'allaha kavmun festerahu ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Bir tofor adamla Hudaýyň diýenini etdiler ve haramı etberdiler. Olar keyif edip yürekleri rahat yaşadılar. Ve lem yetecerra'u qusasal maasi. Günahın iýdini bir az awurdymy var, şonu awurtlamadylar, rahat boldylar diýipdir. Günah zadın, haram zadın bir iýdi, hamany bir günah etdiýe, ay keyip bollaha hoş geçti diye öýüne gelenne şoň awsyny bokurduğundan başlaýar-da dünüp bokurduğundan geçýär. Bir saat mı nodal eden günäsi, ya öýlen eden günäsi, ya ötün akşam eden günäsi, inni mundan dünüp az awurdym bolup bokurduğundan geçýär. Hudaýyň diýeniden adamla o kıyınçılığı, o awlygy görmediler diýipdir. Hamany sen ştada otyň da şu mahal sen şundan öýe baryp ýatsaň nähili, emma şuna gelmän günahň içinde kadym işte öýe baryp saat 1 bolar, 2 bolar, ýa dogry ýatyp bilmez, ýatsa da bir gaflat, garaňkylyk, o bir tofor bir bereketçilik we öýüne garaňkylyk bilen ýatjak. Ey ilim zamanyna ýaşaýan bir adam günah etse, yani Allah'ın parzını, Hudaýyň buyuran işlerini etmese, ya Hudaýyň etmediğin haram işini etse, hala danışgalarda, bazarlarda, karhanalarda, ya Tahran yanak başka yerde işleye, ya öýüniň içinde, ya her yerlerde, ya öýünne oğrunça yerde bir günah edip ömrünü geçirip beren adam mı? Hemmemiz günahkar, ona gurrun yok. Bu gurrun kim? Mıdam şu günah bilen geçirip barıya. Şol adam bir wagz eşitse, nasihat eşitse, birden toba gelse, bir zat bolya toba et ya da, şonda awwalin zat näme ihsas etýär şol adam. Awwalin ihsas etjek zat näme? Meselen 10 ýyl şu günahın içinde geçirem bolsa, näme diýer ey jowan dostlar? Men 10 ýylym näjiri geçirligini bilmedim. Töf muft geçirtdirin 10 ýylym. Awwalqa aýtýan kefşi. Şu mahaleçeli tamam tövbe edilen aýdyp gelýän kefşi. We indem meýlekde şo kep aýdyljakda. Men 10 ýylym muft geçipdir diýip. Ya 5 ýylym muft geçipdir. Ya meselen birden şol adam ölasa bir görýär öl kabryň içinde de men ömrüm müft geçipdir diýjek. Ya birden işte kıyamet bolacak, kıyamette turacak da üskürüş perkim kabirden. Kıyametmiş, hemen ömrüm muht geçittir diyecek. Günahın içinde geçýän adam. Günahın içinde bir adam geçirse kıskatacak hep näme bolýar? Ömrü bir bereket bolýar. Allah wagt berse men ahyryny bir ders edip men ýene açyklap men ahyryny aýdaryn. Näme diýip bir adam günah etse ömrü bir bereket bolýar. Onu wagt bolsa men inşallah ahyryny bir 4-5 daga dersiň içinde aýdaryn. Häzir çekişip mukaddeme bilen tamam edeýin. Ey cemaat, ey jowan oglan, günah adam ömrüni bir bereket etýändir ha. Geçenden soňram hiç bolýandyr ha. Sogap da adamyň ömrüni bereketletýändir.
Sen şun hamana ştak gelecek deyip bir bernama düzüpsün da şayet düğünden mer yadında olsun şayet şun öyleden mer hamana. Erti bilen turongda bun cumga giderin, cumgadan sonra 1 saat istirahat ederin, ikinliğine vararın, akşama vararın, inşallah akşam tefsire vararın. Bunun hükmen özün bilyensin bereketilir. Huday etmesin ben misalle aydiliye. Hamanı düğün günah bilen geçiptir, näme diye belli de şarp geçiptir da. Ama sen şu 1 saatin içinde nasihat eşitdiyen Resulullah'ın gururluğunu eşitecek cemaat ba hayır doğa ba şu bereketliler. Sogap adamın ömrünü bereketlet ya da.